Salam Bayman dağa. Aleyküm selam. Bugün Amerika'da Türkmenler deyip ilkinci seriyamıza başlayaz. Ve sizlerle başlayaz. Gıyskaça özünüz ardaydan. Adım Bay Muhammed. Delaware ştatında yaşayan 5 yıldan beri. Şu atam Delaware Üniversitesi'nde biz. Delaware Üniversitesi var da burada atlar biliyorsunuz mu? Delaware Üniversitesi Amerikan'ın Delaware'nin en köhne üniversitelerinden kuruluş yılı deyip 1743. yılda kurulan katı köhne şolar yani. Hemen kimya uğrundan katı öndeki üniversitelerden. Amerika sizin için näil bir yer? Amerika hem yaşama için hem işleme için çağları yetiştirme için o bir yer. Yani çoğun yanında da kıyınçılıklarından olan bir yeri. Yani köplenç fırsatlar ve mümkünçülükler köp deyip bileriz Amerika'da. Näme iş bilen meşgul bolýaňyz? Ben IT sferasında Salesforce orundan işleyen. Salesforce näme? Salesforce müşteri hizmetlerine bağlanışıklı. Müşterilere hem bir zady satandan sonra onları golda için customer service diýerler. Şol urda hizmet veren bir platforma, özü ulakan bir kampanya. Şol urda da iş, bir topar iş urları var öz içinde. Salesforce'da her kim işläp bilýärmi? Elbette her kim işläp bilýär. Orada başta öğrenmek gerek. Gazıklanma dörediyem olsa şu olur. Salesforce ya da IT sferası umuman. Salesforce'un özünün ayrıca bir platforması var. Şu tayda öğrediye hem gerek zatlarını özün muğut hiç yıl pul tölemeye gerek yok. Young Salesforce Mood platformu var diýdiňiz öwrenmek üçin. Ol yer barda aýdyp berip bilersiniz mi? Salesforce'un özünün Trailhead diýip bir platforması var. trailheadsalesforce.com. O tayda admin uğrundan ya da developerlık uğrundan ya da başka da uğurlarken consulting diye, associate diye şu uğurlardan learning yolları var. Şu taydan arkayın muğut şekilde için tölöksüz öğrenpiler isteyen adam, istendiği adam ve şu tayda her hilli proyektleri düşündürüyorlar. Sonra başta teorik maglumatları berip izlenem sana şonu praktika etmeye mümkünçülük dörediyor şu sahip anladı. İçinde de her uğurdan ütköşük proyektler var. İsten uğrundan mesela sağlık uğrundan, banking, finance uğrundan olsun bir uğur seçip projektin üstünde işler bilen şu tayda. Onun dışında da Salesforce'un öz platformasında dışında da YouTube'da başka da kanallar var. Şoların en esaslarından biri Apex Hours diye bir kanal var YouTube'da. Onlara go edip şu adminlik uğru olsun ya da developerlık uğru her uğurdan başından sonuna çelli bütün maglumatları verecek şekilde öğretip bilýärler videolarla. Birem salesforceben.com diye bir sahipada var. O tayda da şol hem Salesforce'un her hilli edilýän zatlar, täzelikleri var da ya da kaysı uğur saylap olsa şonunla bağlanışıklı sana şu yaş çağa öğrediyen yani bu öğrediyen maglumatlar var şu tayda. Şu wagtda çenli ömrüňizde näçe kitap okansıňyzdyr? Onun cevabına bir azat bilip olmaz da yani bir sonki bir 5-10 yıllıkta diýeýin özüme maksat koýýan her ýyl bir 10-12 kitap tutorialy. Ondan kitaplaryň haýsy kitapları okujağymy bellidir. Şolary okumagy synaşýan. Sonki bir 2 ýylda maksatlarymyň emmejigine ýetdim diýen ýaly. Okujak diýen kitaplarymyň köpsini okudum. Şolar ýaly ýöne edil sanna bilemek. Özüm kiçikligimem kitaphananyň içinde geçdi aslında. Şeyler hak. Şu wagtda çenli näçe ýurt gezdiňiz? Men gezmäni gaty görýän, döwran. Onun üçin bir 16-17 döwlet törege gezendir dünýäde. Ýewropada bir 10-12 sanak bardyr. İşte Amerika, Meksika, olaryň emmejini goşanda bir 16-17 törege bolup gidýär. Sizin için durmuşdaky iň möhüm zatlary näme? Gatykyn soraw, durmuşdaky möhüm zatlar adymdan adyma ýetkap biler. Olar benim pikirimçe problema var olsa cemiyettin içinde şonu bir ucundan tutup şonu çözmeye kömek etmek diýip bilersiz.
20 ýaşyňyzdaky özüňize nämeler aýtmak islerdiňiz? 20 ýaşymdaky özüme goýan maksatlarymy başga zatlara ünsün bermän, şo esas şo maksady üns berip şonu iň gysga wagtda gutarmagy maslahat ederdim. Birem mümkinçilik bolsa köpürak seýahat etmäni. Amerikada haýsy ştatlary gowarýaňyz? East Coast'taky ştatlaryň köpsini halayan Delaware, New York, ýokarlygına dogry gitsek New Hampshire, Massachusetts, Vermont ştaty, şular iň köp halayanlarym. Birem men üçin esas atlaryň biri ýaşaýan ýerimde 4 pasly görmek men üçin has gyzykly. Amerikadaky türkmenlere nämeler aýtmak isleýäňiz? Amerikadaky türkmenlere birek bilen gowy ýaşap ýamanlyk etmän, görüplik etmän, agzyjy hereket etmeklerini ve şu taýda aşakdan yetişip gelýän türkmen nesli var da şolara da gowy mysal bolup agzyjy ýaşamaklaryny maslahat berýär.